Bugün size kuruluşuk buğdağında en yenilikleri ödeyen ve şol bir vaqtda gowu girdiji getirýän maşin tanıştırmak isleýän. Bu görýän maşininiz TM15 dizel beton asosy. Ol kiçi we orta kuruluşuk işlerinde beton çalt we ansat guymana mümkinçilik berýär. Bu maşin 30 at güýjünde dizel motor bilen işleýär. Elektrik gerekgeldir. Şonuň üçin kuruluşuk meýdançalarynda elektrik bolmasa hem bu maşin rahat işleýär. Maşinin umumy agramy takminan 600 kilogram bolup, onu başka yere geçirmek hem ansatdyr. TM15 beton asosy betonu 20 metre beýiklige çenli, 40 metre uzunluğa çenli rahatlyk bilen geçirip bilýär. Şonuň üçin bu maşin öý, binýady, kolonna betonlary, kalan guruluşuklary, kiçi bina guruluşuklary üçin ören amatlydyr. Bu maşin 30 mm çenli daş bölücükleri bolan beton bilen işläp bilýär. Ýagny ownuk daşly beton we sementli garyndy üçin ören laýykdyr. Güýçli hidravlik ulgamy sebäpli beton güýçli we dowamly akýar. Bu maşin aýratyn hem şu işler üçin peýdalanýar. Oý binýatlary, kolonna betonlary, ýol garasynda betonlary, kanal guruluşuklary, kiçi köprüler, oba gojalyk guruluşuklary. Bu beton asosy 1 sagatda takminan 6-8 kub metr beton geçirip bilýär. Bu bolsa bir günde takminan 40-60 kub metr beton diýen manyny berýär. Beton asos hyzmatlary köp ýurtlarda kub metr boýunça tölenýär. Ortaça kub metr bu beton asos hyzmatlary $10 töwereg bolýar. Eger günde 40 kub metr beton geçirilse, onda bir günlük girdiji takminan $400 bolup biler. Dizel ýanyjyň we işçi çykdaýjylary aýrylmasa we hem maşin günde takminan $300 arasynda peýda getirip biler. Şonuň üçin TM15 beton asosy guruluşuk bilen meşgul bolanlar üçin, teknik kärendesine berýänler üçin täze biznes maslahat. Dostlar, en gyzykly ýerini aýdyn size. Baha meselesi. Köpüňiz baha sorarsanız ýa-da kommentarlarda ýazarsanız, Türkmenistana gelip düşýän bahaty $4400 dostlar. Elinize gelip düşýän bahaty dizel görnüşi şu modeli $4400. Kime gerek bolsa arkaýyn habarlaşyp bilersiňizler. Ýa-da şu zatlara muht gelýändir dostlar. Bula meniň nomerim, arkaýyn şolardan habarlaşyp bilersiňizler. Hem saýatda hem kerkide ýerimiz bardyr.